Salam mehribanda olanlar. Giç yaşay, eri gelleşler. Öňüňde bereket, ömrüňize bereket. Bugün 18-nji mart 2022-nji ýyl 5-nji gün gize agşam hawa Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün efirine başlaýar. Gün efire 50 minut ýaly geç başladyk. Ben şunça özüm teýitljek bolsamam, gyzyryp zat edip çagalarda başlady. Çagalar wagtyndan getirdiler bir zat. Soň iki öwrüm daýyn hemmämiz keselläp çykdyk. Şonda da men beýleklere täzir ediş ýaly etmedi maňa ýöne şu gün gaty erbet helak etdi. Şoň üçin özümi teýitljek bolup iň soňuna çenli gidişip soňunda da inha efire çykdym. Aýplaşma. Saglyk ýagdaýym sowuk alma, sowuklama, dümew, ol işi gaýdan kesel däl, Hudaýa şükür. Şonu bilseňiz bolýar. Galanly adam türkmenler gidip barýaka düzelýär diýe şolar ýalyky. Nimekbanda oňlar ertir Türkmenistanyna absurd bir kanun prezidentlik teatrynyň soňky sahnasy oýnalýar. Ýagny ertir Türkmenistanyna köpçülikligiň habar serişdeleriniň habar berişi ýaly ertir Türkmenistanyna şu Serdar Süplük bu bir kanun KKS Karamda Berdimuhammedowden paşalyk täjini alýar. Ertir Serdar Süplüge täç giydirme dawaraty geçirilýär Aşgabatda. Paşalyk täji. Şoň üçin biz ýadgarçylarymyza dowam etýäs. Türkmenistanyň bir kanunçylyklary bütün dünýäni allajak bolup özüni allaýşlaryny biz düşündirmäge dowam edýäs. Halkara köpçülikligiň serişderler bilen bilelikde. Olaram düşünürýär. Olaram gaty täsiň gyzykly öz dillerine, türlü dillerde material edýärler. Bizim hem şolara duýgudaşyk bolsun, hem watandaşlarymyza duýgudaşyk bolsun diýip bizim elimizden geldiginden şu bir kanun prezidentligi ertirden başlajak resmi olan hasamyna görä resmi aslynda bir resmi däl ýöne ertirki täş giydirme, kasam içişlik maskaraçylyk bilen hamala hemme zat güläli güllük ýaly görkezjek bolýar. Şoň üçin esasanam şu pursatda, şular ýaly pursatlarda aýytlaýjy hüjüme geçmeli, ýazgarçylara dowam etmeli, ýazgarmaly, protestini etmeli, nähil etmeli, köçe çykmalymy, köpürden aşak bökmelimi, göbeňe gara salmalymy, ýok hiç zat etmeliler. Ine barmajyklaryň uju bilen nähili şu TikTok'taky kilçerşmeleri hedil etip seredýän bolsaňyz, sosial mediadaky bolgusyz zatlary hedil etip seredýän bolsaňyz, men näme diýdim? Bir ay gaýrat ediň diýdim. Bir aýla her gün 2 sany Twitter'de stop diktator. Görýäňiz ýokarda ýazylgy dur. Ine stop diktator inglizçe ýazmaly. Ondan stop türkmen diktator. Aňarda da stop Serdar bar. Ýa-da gözenek Türkmenistan ýazsaňyzam bolýar. Başga da gerek ýok. Men watanymy küýsedim. Men dograma ýetim gelýär. Men palaw ýetim gelýär. Klassdaşlarym göresim gelýär. Mekdebi göresim gelýär. Kiçilikde minip köp gezek
meni depip yıkan eşeğimi öğretmen elýär. Gahry gelen wagty keýpi tutmadyk wagty meni kowalayan horozumy, öküzümi, goçumy öğretmen elýär. Ýene şoňa meňdeşýär zatlaram ýazyp bilýän. Hökman gorkýan bolsaňyz, bilýän gorkýaňyz. Çäre ýok, çäre ýok. Gorkunyň gözüne goşa görünýär. Çäre ýok. Her zat edip gördüm, her zat dik gördüm bolany. Gorkunyň gözüne goşa görünýär. Şoň üçin mähriban doganlar. Inni näme üçin bir kanun? Serda. Haramda berdim Muhammedow. Bir kanun. Ol bir kanun. Sebäbi ol häkimeti ähtiýalanlyk bilen basyp aldy. Hakykatda şol wagtda Türkmenistanda ýörek duran kanunlara göre mejlisiň başlygy wagtlanýa hökümete ýol başçylyk edip ýurtda adalatly saýlawlary ýola goýup täze prezident şeýdip saýlanmaly. 2006-njy ýylda Niýazow öldürilenden soň. Ýöne şonu etmedi. Ähtiýalanlyk bilen basyp aldy. Hiç kim ona garşylyk görkezmedi. Görkezen bolly. Biz köpçülik bilen habar beriş mediýasyna dadyna aýdylmaýan köp zatlar bar. Köp garşylyk görkezenler bolly. Näýlelik bildirenler bolly, protest edenler bolly, agyna gelende söýgenler bolly, köp zat bolly. Ýöne bulan köpsi aýdylmady, edilmedi. Inni bugünkü gün Türkmenistanyň gaty uly bir şansy bar. Türkmenistanyň gaty uly bir artykmaç elinde mümkinçiligi bar. O mümkinçiligim näme? Türkmenistanyň watandaşlarynyň 100den 60 bilen 70 göteriminiň arasyndaky elinden iş gelýän watandaşlary daşary ýurtlarda. Bu diktatorlar edenni edip arkaýyn ýurdu tozdurup halky talap, haramçylyk edip keýp edersýör. Bize garşy adamlar sesini çykarmasyn diýip bilgeşeýin. Şolary ýalaky şert töretdiler. Watandaşlar ýurtdan esasy köpçülik, özüne garşy çykajak köpçülik ýurdu terk etsin, uzak bolsun, daşarda ýaşasyn diýip olar şeýle syýasat strategiýa alyp bardylar. Ýöne bu strategiýa diktatorlygyň bähwidine bolan bolsa 30 göterim, 70 göterim halkyň ilginiň bähwidine bolýar. Näme üçin? İlatyň 100den 60-70 göterimi daşary ýurtda bolsa, diýmek esasy güç, esasy mümkinçilik, esasy ilat daşary ýurtda. Bulan hersiniň başynda Türkmenistandaky ýaly bir Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň komitetiň, KGB-ň, NKVD-ň jansy barmy? Şuwulçysy barmy? Ya bir mereka oňa maňa ba içiňizde, ba bilýän araňyzda ba ýörüti hakyna tutmalar o. Meselen makka maşynlik ýaly we şoň töweregindäkiler ýaly balanyny sypyryp o tür ýerine alasmana gallyryp köçäň ortasynda, orrum ortasynda durup Putin kaka inha al orsor alın näme seňiz edin gurwan bolsun men o tür ýerim size diýip orsora aýagallygyna özüni hödürleýän. Kim bolsa şoňa özüni hödürläp beren biri bar, makka maşynlik. Maksat Sapar Muradow näme hiç bir türkmen adyna münasip däl. Adam adyna da münasip däl. Efirine men bilen malaşykly aýdan ýerini kesip iýerdirler. Ay men niýe şolary ýalaky askar bilaýd etdi, meni mertebem, sen ne mertebe barmy? Sen adammy? Askar bilaýd eder ýaly, sen ne mertebe ýok? Mertebeli adam askar bilaýd edilýär. Mertebesi bolmayan adam bolmayan Türkmenistanyň halky itiň ispisegine adyny almadyk adamyň
hakyky karakterini, bolşuny, dönüklüğünü, haýynlygyny, haramzadalygyny, kezzaplygyny aýdanmak üçin onu askar bilaýat etmek, oň mertebesine degmek bolany, oň hakyky bolşuny, kimdigini aýtmak bolýar. Makky maşennik ýatan ýerýägi doğrusun, Abdukuluýevden bäri bir ýerde bir sehelçe oppozisiýa hereketi boljak bolsa, hemmesini şuulçulap, hemmesine dönüklük, hyýanat edip gelen sen näme? He? Ine iň soňky İstanbullu oglanlar üýüşdi. Bir zat edeliň diýişdiler. Wepa çopan, Oraz we beýlekler intek ada agdalmaýan gaty köp adamma. Awo şolar satan sen näme makky maşenni? Sen ösen adamlaň dämi? Tawo inden çykdyňda sen watançy boldyňmy? Awo gideliň, ay edeliň, nire gidýän? He? Şu makky maşennik ýallara ananyp Türkmenistana gitjekler barmy? Gidin, ýoluňyz açyk bolsun. Ýoluňyz açyk bolsun. Biz häzir şu haramzada tokumy, şu bir kanun prezidenti giýje ünni ýazgarmaly ady birlikde. Inni ýol bermeli. Daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylar gözüňiz açyldy. Köp zada düşünýäňiz. Gorksaňyz gözüňize goşa däl 4, 5, 10, 100 görünýär. Bolledyňmy? Biz 21-nji asyrda ýaşap börse. Ukrainalılardan görülen iki Ukrainalılar internette yeňdiler orslary. Putin'i internette informasyon görüş bilen yeňdiler. İnformasyon görüş bilen ruhuny götürdüler halkynyň, goşunlarynyň, eskerleriniň. Ors goşunlarynyň ruhuny dögdüler informasyon görüş bilen. Inha häzir internetiň şular ýaly täsiri bar. Gözüňiziň öňünde hakykat, hakyky wakalar bolupdy. Size mysal, ilham bolupdy. Daşary ýurtdaky türkmenstanlylar. Barmaňyzyň ujunda Türkmenistanyň ykbaly. Şul iki haramzadany ýeriň düýbüne sokmak, bütün dünýä maskara etmek siziň barmaklaryňyzyň ujunda. Her gün iki saňjak tweet atýaňyz. Twitterden iki saňjak. Sosial mediýada ýaýradyň. Özüňiz edip bilmeýän bolsaňyz, biziň edýänlerimizi beýleki aktivistleriň edýänlerini ýaýradyň. Şuloň. Daşdy görüňiz, gawalyň. Isma ýaly edeliň. Saýlaw netijesi bilen baglanşykly. Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Amerikan hökümeti näme diýdi? Kabul edemzok diýdi. Häzir hemmesini aýdyp berjek. Serdar näme üçin? Bir kanun. Kakasy haramda berdi Muhammedow. Asanlyca sebäpden asanly bir kanunçylyk eden bolsa, bu ogly mundan beter köp zat etdi. Bur topar bir kanuny ýagdaýy bar. Buram däl bir näçe öz häkimetini, diktatorlygyny saklamak üçin öz düzen oýlap tapan kanunlaryny özleri bozdy. Düşünürüpdim videoda gysgaçyk, ýöne häzir gaýtadan düşünürjek. Köp adam teretmendir. Ya köp adam intäm şonu ýa düşünürüp bersen diýe. Ýöne biziň Türkmenim kanalymyzyň göni aýlymlary, kommentariýaçylarymyzyň, illeşlerimiziň, watandaşlarymyzyň kommentariýalary bilen garaşlaryny ýazmaça beýan etmek bilen alyp barly. Şoň üçin alyp barjylar bilen talamlaşyp, şolaň talamyny halk köpçüligine ýetirin, dünýä köpçüligine. Ondan soň faktlary ýeken ýerlerine goýjak. Bugünkü temamyz bir kanun prezident Serdar Ertir kasam etmekçi. Şu Serdar Süplüň yalan
prezident bolup yalandan kasam edişini anan ýaňyzmy? Yalan kasama anan ýaňyzmy? Yalançylara, yalan zatlara anan ýaňyzmy? Şuňky pikir alşyk şundan bar. Garajoglan türkmen giçäşi mekrowany illeşer. Salam döwlet saman masyňyz hemme. Saman boljak bolýar, saglyklar bir azyk neme diýe, howga çalyşýar şondan. Hey bu absurd tragikomediýa ananyp bolarmy? Ananýan köp. Döwlet awa diýen hemçin bele diýen. Sesi berýärler. Ýazýarlar, näme bele diýen? Serdar diýen ha Moskwada ukapdyr, soň Şwetsariýanyň şol fondy wa Awstriýada, Wena şäherinde. Şo taýda ukapdyr, ingilisçe bilýär. Bizim ady belli bir şagalymyz bar, şolam bilýär ingilisçe. Ondan başga bir topar kezzap, bir topar satançy bar, olaram bilýär ingilisçe, suýaly. Orusça da bilýärler suýaly. Başga dilleri bilýänler emma, bir näçe dil bilýänler emma. Hawa, dil bileniň bilen adam bolýarmy? Dil bilýär diýmek ahlak taýdan arasa görellülük sözüne ananyp boljak lewdi halal diýmekmi? Ýaş. Ýaş bolsa kezzap bolanokmy? Ýaş bolsa diktator bolanokmy? Garry bolanda diktator bolýar, şeýlemi? Kezzap, ugry bolýar, yalançy bolýar, şeýlemi? Ondan bu zatlar ýaşa bagly da, şeýlemi onu şeýdip soraýanlar? He? Wezeralyk öňküden emmeter maskaraçylyk, gaty dogry garajoglan, dünýä gülýä türkmeniň sirkine, gaty dogry, sirk sözi ýok. Dünýä gülýä. Hiç bir akly, huşy yerine, aň düşünjesi yerine hiç bir syýasatçy, hiç bir döwlet, hiç bir gurama kabul edenok, anananok. Kabul edemzok, ananamzok diýe. Bular özleri ýaly Putin kakasy, ol neme Täjikistanyň prezidenti, Özbegistanyň prezidenti, Belarusyň prezidenti ýaly diktator klubuna agdalary çağıran bolan bolup, onuň Türkmenistandan bu gazanýan ýurtlar, şolaň firmalary, zatlary olaram getiren bolan bolup, İslam konferensiýasy guramasy. İstiňiz biseň nadwan şo guraman. Çivit ýaly peýdasy barmy şo guraman? Şu wagt içinde musulmanlara näme peýdasy boldy şo guraman? Hiç il peýdasy bolmady. Garaşly döwletleriň arkalaşygy gurama. Hawa, oň näme peýdasy boldy? Täzeden SSR'den aýrylan SSR'iň gullukçylary, hyzmatçylary, güjükleri nostalgiýa höwesi bilen garaşly döwletler arkalaşygy nemesini gurdular. Ýöne hiç bir şoňur nemesi bolmady. Aktivli hiç bir rolu bolmady. Kagyz ýüzünde. Şanhay hukukçuluk guramasy. Hytaýyň satanyň arasyny gyjyklap bermek üçin Hytaýa bergidar bolandan Hytaýdan almalysyny alýandan üýşüp guran bir guramasy. Şolar gatnaşypmyşyn, şolar gollaýanmyşyn, şolar ikrar edýänmişin. Olaň ikinci biýeseň nady barmy? Mahkama şeýnik ýaly. Ýok. Ne Türkmenistanyň döwlet kontrolunaky köpçülik bilen habar beriş terişdeleri agzyny nolurup, inha şu guramadan şeýitdi, beýitdi, bu guramalar geldi, bu guramalar gutlady, şul adamlar gutlady, eýle beýle. Demokratiýada görellülük ýurtlaryň, jemgyýetleň syýasatçylary, öňdebarjylary, görellülük adamlar gutladymy? Gutlanok, gutlamadym. Indi siz şada bir zat diýip bilersiňiz. Amerika işte nemede Irak'ta şeýitdi, Siriýede beýtdi, Owgaňstanda beýtdi. Amerikan hökümet etdi. Hökümetde kim? Käbir adamlar etdi. Gaty gödök kanuny bozanlar kanuny jogapkärçilige çekilýär. Amerikada kanunmy? Ýewropa ýurtlaryna kanunmy?
Hökümetler üýtgäp bilýär. Näme döwlet bilen hökümeti bir-birinden aýryň. Türkmenistan döwletiniň hiç zatda hiç il günäsi ýok. Ýöne Türkmenistandaky diktatorlyk hökümeti hemme zada günäkär. Hemme gyrgynçylyklara, hemme jenaýatlara günäkär. Hemme jenaýatlardan, gyrgynçylyklardan şu iki haramzada goşuň diktatorlyklary günäkär. Şolar günäkär. Näme üçin? Putin söwüş uruş söwüş günäkärmişin. Uruş çıkaran üçin günäkärmişin. Bu lekesi günäkär dämi? Bu lekesi Türkmen halkyny syýasy taýdan, medeni taýdan, sungat taýdan, ykdysady taýdan elkenç gyrgynçylyga duçar etdi bu lekesi. Hawa bular günäkär dälmi? Onna plan halklar gyrylsa bolýa, aç galsa bolýa, belli topardaky halklar aç galyp bilýä, gyrylyp bilýä, diktatorlyklar tarapyndan her hili zulüm astyna edilip bilýä, oňa hiç zat diýmese bolýa, olar bilen bile söwda edip gazanç etse bolýa. Ýöne biziň öz ýurdumyzyň töwereginde ki goňşurak ýurtlar zatlar, olarda diktator bolmalylar. Şeýlemi? Şomy siziň dünýäňiziň adalaty. Ahmet Mahmud, salam aleykum döwlete, geçmiş bolsun, sağ ol. Ömür uzak bolsun. Kellesine torba giydirse gowy bolar. Gaty dogry aýdýan olanmalar bar gün. Murat Nepetov. Anan mamyza näme edeli? Etjeklerini edip ýörler. Ine Murat Nepetov. Sen şu aýdýan zadyň, şu aýdýan sözüň bagyşla nalaje diýinligi suratlanýar. Näme edeli? Düşünjek bol. Näme edeli? Edip boljak gaty köp zat bar. Men iň ýöne köýjetini aýdýan size. Iň ýöne köýjetini aýdýan informasiýon görüşe goşuluň, hakykatlary ýaýradyň, hakykatlary aýdyň, gollaň diýen. İki jemund isleýän her gün, iki jemund bolmasa da iki sany Twitter isleýän sizden tweet atyň, iki sany Twitter'de. Türkmenistan ile baglanşykly. Ya şolary ýaýradyň diýen. Serediýän erta kaýdyp bu boş halky güýmäp oturup halky ünsowýandan çykyşlaryna müňläp, yüzläp serediýän el çapyp agyny açyp, gyllygyny sarpdyryp, agyna siňek gonyryp oturanlar var. Şumu watançylyk, şumu insaplyk, şumu wyjdanlyk. Şular ýalyk öwtýaryňyzy eliňizden berdiňiz. Näme üçin? Bolýa, häzir siziň ýagdaýyňyz gowy bolup biler. Häzir size degýän ýokmy bolup biler. Ýöne şu haramzadalar, şu haram tokum dogam edip dursa, ýa şuňa meňzeşler gelse hökümete. Size de nowat ýetdi. Sebäbi häzir Türkmenistanyň halkynyň 100'den 60-70 götürme çykdy daşary. Intek ýene çykjaklar. Türkmenistanyna kaçandan 20%. Diňe umumy ilatyň 100'den 20'si galanyna görürsiňiz. Ýöne şu möhüm pursatlary, şanslary siz nirde bir bolgusyz adamlar bar bolsa, şolaň tögereginde, şolaň gujogyna, şolaň aşagyna wagt geçirmek, wagt öldürmek bilen harjaýan gyzylan gymmatly pursaty. Şu iki haramzadany ýazgyrmaň, protest etmeň ýerine bolgusyz zatlar bilen meşgullanýar. Gynnan fakta. Murat Nepetov, sen barmajyklaryň ucunna edip biljek. Gyzylan gymmatly işleň şulary gymyllama ýaly edip bilýär. Elini aýagyny duşap bilýär.
agdy birlikde internetten informasyon görüşü alıp barılıp bilse, aýdyp bilersiň siz edeňiz okmy? Diňe biziň edenimiz bilen bolanok bu işler. Bileleşip etmeli. Energiýa, hemme watandaş energiýasyny birleşdirmeli. Şu taýda. Hemme kişiň goşandy bolmaly. O dört diwarı ördüň jaýda. Ýokursyny yapmasaň, üçüňi yapmasaň, gapy penjeresini goýmasaň onda näme? Biz dört diwaryny ördük diýeli. Her kimin bir edip bilýän, başaryp bilýän zady bar. Siziň energiýalaryňyzyň, goşantlaryňyzyň gerek yerleri bar. Informasyon görüşe goşulmaly her kim. Siz absurd ýaryşyna tomaşa edip, absurd teatrlaryna tomaşa edip, şo realyk zatlar bilen meşgul. Hayran galdım. Şu internette geçirilen samsyk PR üçin akmak PR, PR'ın reklama her hil görünüşi var. Akmağı var, akmağı var, barıp yatan akmağı var. Oğlum, Türklerde bir gogoy degişme var. 3 ýyly diýe däli var diýe. Birinji däli, müýene şeýle ýeňiljek däli diýe. İkinji, orta hili däli, zır däli diýe. Barıp yatan däli. Ýöne şolaň diýe iň aýylganjy var diýe. Nigdeli diýe. Türkçede däli, deli, nigdeli. Şeýet nigdeller öňlýär. Şo biz diýe iň erwet däliler diýe de. Däli ýene de Türkçede göçme manyda aýdylýar. Däli diýmek edenlikli, edermen, tutonu goparyp bilýän, iş edip bilýän, başarjan ýer diýmek. Boyun eňmeýän, gahrman, edermen manysynda. Şolar ýaly. Laçyn Çarykova, giýçäşi toprağım, salam illeşler, salam. Saňa ol. Amangul kim hakda gürleşýäňiz diýe. Şu iki haramzada hakynda gürleşýär. İki haramzada hakynda. Teret ikisine de. Efe giýçäşi illeşler, Döwlet Baýhan, saňa ol, ömrüň gop bolsun. İrlan Miralow. Salam döwlet watandaşlar, döwlet 15 minutlyk roliklerini goýup dur, köprek işde wagtyň diňläp ýetişýär, halkymyza peýdaly bolardy diýen. Goýan roliklerini eşitip begenýän sag bolarym. Bolýar. Ýokman gözüňde tutar, aja bol. Gerçek hakykat, agam olaryň köpüsi düşnükli. Satanyň arasyny illeň, ojoýundan güýçlüleň, satanyň arasyny gyjyklap berýänler diýende, arasalap berýänler. Biram şu Serdar Süplüge garşy biziň ýazgarşylarymyza, protestlerimizde, halky protesta çağırşymyza içi ýanyp, şo Serdar Süplük haçan bir gelip tuvaletiň üstüne otursa, şu aşakdan şoň pokuny kanalizasiýadan öň biziyeli, soňam ýalap berelli, pöwet edip tuwaletde ýürüýti, nowat tutup oturan şuň ýallaklary bar. Serdar. Olaram tuwalet görkezden bolýarlar efirde. Türklerde bir gowy söz o. Aýallaň otur ýerine diýer. Ýyzyndan seredip diýe, hanha diýerler diýe. Hanha diýip aýdýarlar diýe. Erkekde bolsa ýüzüne aýdýarlar diýe. Şu öt adam diýip. Ana şolar ýalyky. Onuň özü şo taýda ýaşap, şo taýda bulan ýyzyn ýalaýan şogulansoň, şo taýdan protest eden bolýar. Hojoýunnamyň eger bu hojoýunnamyň elini aýagyny baglasaňyz,
protest etseňiz, ýazgarsaňyz, bulan maksady başa barmasa, men her gün iýän pokum azalar, men bulanky niýalap bilmen, men işsiz galaryn hep aljyrap şeýdip şo taýdan protest edýärmi? Karazoglan türkmen, gitjeklere ak ýol, men üýtgeşiklik bolar, tuzugyna ynanmak diýe taýja bol. Karazoglan türkmen wagt döwlet, sen bu aýdýanlaryňa Afrikalılar düşünen bolsa, bir rejim ýeriň aşagyna girerdi. Yumrulup. Afrikalılar düşünýär. Ba biziň töweregimizde Afrikalılar. Karazoglan sen pikir etme, men eksperiment synaň edip görmeýändir. Men dürlü halklaryň wekillerine aýdyp görýän şu zatlary. Meselem diýen. Şeýle bir ýagdaý bolsa näme reaksiýa berersiň? Sen näme dersiň zat diýip soraýan. Käbir halklar we hakykatdan hem demokratiýa kulturasy, demokratiýa enligi ýok. Bir hakyny, hukugyny aramaly bilen zat öwredilmedik. Olar talabalaýyk jogap berip bilenok, ýa görellilik jogap berip bilenok ýöne inni şu plan ýurdun bir medeni derejesi, demokratiýa derejesi pesdir diýseňem, käbir zatlar aýdýan biziň absurd zatlarymyz bolýar. Bu absurd dälmi diýip soraýar. Sen näme üçin menden şolary ýaly absurd zat soraýan diýip soraýar. Men bir gün video edip görjek bolmasam. Görsünler. Düýbinden näten şu adamlar, dürli ýurtlaryň adamlary şu taşary ýurtda gelip gören absurd bilen meşgulanyp, diňe absurd rekorduny täzelemekden başga hiç zat etmeýän bolgusullar bar. Şolaryň edýän zatlaryna nähili düşünmeli soramda şolar aýdýan absurd bu diýe. Birinji aýdýan sözü jogap şol. Pikir etip görüň. Biziňkilerde hiç bir reaksiýa ýok. Gaty geň. Türkmeniň biperwaýlygy gurasyn diýen Garazoglan gaty dogry. Gulçulugy egilmäge dowam. Epleýär Aşgabat diýe. Gaty dogry. Epleýär Aşgabat. Irlan Miralov, ömrüň uzak bolsun. Ine, sosial mediadan aýagarlygyny şolary ýaýradyn. Diňe şu görýäňiz 3 tany arasyna we stop diktatordan soň boşluk goýun. Üçüti aýratyn bolsun. Şolary Türkmenistan ile balaşykly bir surat goýun. Şu üçütini hem ýapyşdyryň. Iýberiň, hiç ýazmagyňyza da gerek ýok. Bolly. Bir zat ýazyp bilmeýän bolsaňyz, elbetde hemme kişide ukyp ýok. Şoň üçin durma. Her gün 2 sanjak diýdimi? Her gün 2 sanjak tweet atyň. 2 sanjak şolary ýaly näýlelik bildiriň internetde. Türkmenistan temasy, Türkmen halkynyň çekken jebir jepasy bütün dünýäde internet ulgamlaryna, internet meýdançasyna iň köp gürleşilýän, üns berilýän temalaryň arasyna girýär. Şo temalaryň arasyna girenden soň onuň galan kagyd işlerini, galan hyzmatkarlygy bize tapşyr. Şo hyzmatkarlygy, kagyd, diplomatiýa işlerini başaryp bilmeseň ýüzümizde tüýkürüň. İnternetde şolary ýaly mümkinçilik baka. Şolary ýaly zatlary edip bolýaka. Yüzlerçe adamy üýşürip, müňlerçe tomoşaçyny üýşürip, absurd virtual saýlaw geçiren bolmak, virtual prezident saýlady eden bolmak. Bu zatlar dönüklüğün, satançylygyň aňary başy. Satançylygyň, dönüklüğün aňary başy. Bular ýaly pursatda şu 2 sany haramzadany ýazgarmaly şolar bir kanun. Nähili bir kanun?
şu ýagdaýlara görä bir kanun şular diýip, gowy edip düşündirmeli şonu. Bular o neden o? Paraň paňlaşyp, ay ýok näme halkara guramalar bilen biz Türkmenistana gidersiň. Gidersiň. Sana salam berýärmiş olar. Sen salamyňy alýarmyş olar. Seni adam ýerine goýýarmyş olar. He? Öňür tubur şonu pikir et. Boş gürläp paraň parlap oturýarsyňyz. Halka çygyp geljek peýdaňyz bolsun. Gaýrat ediň. Bir ay. Ondan soň däldiräň. Öňküden beter wejara boluň, maskara boluň. Ýöne bir aýjyk gaýrat edip ýyle goşulyň. Halka goşulyň. Bir ay internetden gaýrat edip 3-nji diktatorlygy ýazgaryň. Stop diktator, stop Türkmen diktator, stop Serdar. Türkmenistan stop, Türkmenistan şu hashtagler bilen, şu şygarlar bilen aýagallygyna hakykatlar paýlaşyň. Hiç zat ýazmadan surat paýlaşyň. Türkmenistan bilen baglanşykly. Aktivleşiň. İnternetiň aktivligini il günüň bäkwidine ögürüň. Ýene derediň TikTok'uňyzy, ýene derediň başga bolgusyzlyklaryňyzy. Näme etseňiz şonu ediň. Ýöne günne 2 sanjak Twitter'den tweet atın Türkmenistan bilen baglanşykly. Boldy. Başga hiç näme. Informasiýon görüşü goşulyň. Ýa size watan gerekkämi? Ýa size döwlet halk agyra namys gerekkämi? Köpçülük halaýyk siz daşary urtlarda gezip ýördiňiz. Utanaňyz okmy Türkmenistan nirde Türkmenistanly men diýende elbetde siz Türkiýede bolsaňyz Türkiýede bilinýär ýöne siz başga döwletlere çyksaňyz Ýewropada da çyksaňyz köp ber bilen o. Şu iki haramdady üçin bilinmese gowy. Tebe bilinde bulan jinayatlarynyň ýyzy sorulýar. Bular edenetdiligini edi bilmeýär şoň üçin. Şoň üçin bular üçin bilinmese gowy. Bular üçin ýurdun içinde näçe adam galsa gowy. Şoň üçin. Indi şular ýaly pursat bar daşary urtlarda, köpçülük daşary urtlarda. Köpçülük. Hiç ýyly päsgelçiligiňiz ýok. Hemmeňiziň eliňizde telefon bar. Telefon. Şu telefon bilen görüşüp bilýän. Pile, taýaga, kesege, çarşaga, tüpeňe, gylyja hiç sada gerek ýok. Hiç sada gerek ýok. Ine telefon. Şu telefondan her gün 2 Twitter atyň. Sosial mediada paýlaşyň Türkmenistan hakykatlaryny. İrlan Miralow ömrüňiz ok bolsa ine ýazdy. Şu şygarlar bilen hiç zat ýazmasaňyz Türkmenistan suratlaryny paýlaşyň. Şu iki haramdadan suratlaryny paýlaşsaňyz bolýar. Gorkmaýan bolsaňyz. Ýöne juda gorkýan bolsaňyz diňe Türkmenistan diýip ýazyň öňünden. Gözüne çykoýun Türkmenistan diýip ýazyň. Türkmenistandan bir surat paýlaşyň. Juda gorkup balaňyza edýän bolsaňyz. Olar ýaly gorkar ýaly adam ýok aslında. Agdy bir bolsaňyz hiç kim işaret edip bilmeýär. Laçyn Çarykowa, aslında urdan gelen Türkmenim. Ayağa galyň, watanymyza özümiz eýe çykaly. Diktator ýok edeli. Demokratik döwlet guraly. Diňe öňe garagöz türkmenler mehribanlam diýär. Ömrüňiz ok bolsun. Ömrüňiz ok bolsun. Ömrüňiz ok bolsun. Garajoglan türkmen. Ýolları açyp gowy eplese, millete gerek şo. Epleýär Aşgabat. Epleýär Aşgabat. Gelen gideni küýseder. Garaşyň. Beter bolar. Protest etme. TikTok'a dowam edin. 5-3 şaýwa. Watan erkinligi gerek ýok. Olaň edil häzir modasy ýok. Laçyn Çarykowa. Dogry aýdýaňyz, gaty dogry. Açyk gürläp düşündirdiň, köp sag bolun. Ähli aladaňyz üçin türkmen milletim ayağa galsyn diýe. Men abidar diýe.
Salam hemme gowy watandaşlar. Bidem izar. Garazoglan türkmen menem türklere aýtsam hayran galýadylar ilki başlarda. Sizin kim gidiş bizimkä tarap diýipdim. Diýerni. Dünýä türkmeniň derdini ýetirmegimiz wajyp mesele. Iň esasy mesele. Informasiýon görüşi biz başlatmasak bolanok. Aýtman bolsak düzelmez. Siz aýdyp bilersiňiz, siz hiç zat edeňiz okmy? Bize deregem işleýäňiz diýip bilersiňiz. Köp zat edilýär dogry. Ýöne aýdýana her kimiň ýeri bar. Bir zynjyrda halkalar bar. Edilşi olar ýaly. Hemmämiz her bir watandaş şo zynjyrda bir halka. Siz bolmasaňyz beýleki halkalar siziň ýeriňizde baglap tutup bilen o. Tebigatyň kanuny şu. Edi dilleşler. Alahy düzgün şu. Her kimiň ýeri bar, her kimiň ornu bar. Siz öz ornuňuzy doldurmasaňyz, siz öz ornuňuzy tutmasaňyz şu mukaddes göreşde %100 täsirli bolup bolanok. Şu haramdadalar we şu haram tokum häkimetde bolmaga dowam etse we şular ýalylar burdan gelýär, bulaňam ýerine baraýdaly çalyşdy diýeli. Şular ýaly haramdadalar häkimetde bolsa şular ýaly. Siz pikir etmeň, şuň gün size degmeýän bolup bilerler. Ýöne bular hetdinden aşyp erteki gün siziň çağlaňyzda da degip bilýärler. Siz görmän bilersiňiz, siziň çağlaňyzda nesliňizde degilýändigini. Ýöne soň birden siziň agtyňyz, çogluňyz, ýugluňyz hay plan atar. Ini arhivlere seredýär, bu zatlaryň hemmesi arhiwa. Şunça çağırış edilipdir şol ýerde. Näme üçin goşant goşmansyň? Näme üçin perwaýsyzlyk edipsiň? Näme üçin TikTok'daky, o taýdaky, bu taýdaky bolgusuz zatlara köp wagt geçirip internetdäki wagtyňy şolara harjap, iki jemundyňy şu watan üçin, iýilgün üçin, adalat, hak, halallyk üçin, gulçulugy ýok etmek üçin edilýän görüşe goşant goşmansyň. Dama köl bolar diýse. Mazarda ýatan ýeriňde arkaýyn ýatarmy? Watandaş, şunu bir pikir etsene, gaýrat et. Men abidar, şu gedege ýetişdim öýdýän. Ýetişdiň. Bizim wagtymyz belli, on bir ýöne tehniki meseleleri çözdük. Ýöne Hudaýa şükür bugün tehniki meseleden dälle, saglyk meselesinden garadere bolup oturdum. Indi şu wagt birazjyk derim geçse. Nimehriban doganlar, biz Habar Türkmenistan ile bağlanşykly kim nähili reaksiýa beripdir. Şoňa seredeliň häzir. Hemişeki ýaly biziň habar çeşmämiz dogry habarlary berýän neşriýatymyz daşary ýurtdaky Türkmenistanyň kronikasy. Türkmenistanyň kronikasyna salgylanýar. Türkmenistanyň kronikasyna bu 12-nji martda Türkmenistanyna gurnulan bir kanun saýlaw bilen baglanşykly nähili habarlar bar. 16-njy martda çap edilen şeýle bir habar bar. Türkmenistanyň kronikasynda. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretarlygy Türkmenistanyna hakyky, adalatly saýlawlara şert döredilmänligini beýan etdi diýe.
Başka näme diye? Hawa. Birleşmiş Milletler Guramasynyň genel sekretary Antony Guterres telefonuna serdar bilen gürleşip gutlapdyr diye tüplügi. O nirden bilsin näme diýeni. Ýöne diýe o Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň serdara telefon edip serdar bilen emetdi diýilýän gurrüňi bile balanşyk kylýa. Birleşmiş Milletler Guramasynyň öz sahypasynda hiç ýylýa maglumat ýok diýe. 15 martda çap edýär Amerikanyň döwlet departamenti öz pozisiýasyny, öz garaýşyny bildirýär. Ýagny Türkmenistanyna adalatly, kanuna laýyk şertler döredilmedi saýlaw geçirmek üçin. Bu diplomatik dil. Muň manysy Türkmenistanyna hakyky saýlaw geçirmäge hiç ýyly şert ýok. Şoň üçin Türkmenistanyna 12 martda hakyky saýlaw geçmedi. Nähili saýlaw geçdi? Men size aýtaýyn. Serdar Süplük, Serdar Berdimuhammedow. Soňky 9 ýylla Türkmen ara kesmesiz 9 ýylla Türkmenistanda ýaşan. Şu. Inni bir Türkmenistanyň raýatyň Türkmenistanyňky prezidentlik saýlawyny öz dalaşgärligini goýup gatnaşyp bilmek üçin prezidentlik üçin ara kesmesiz 15 ýyl soňky 15 ýylyny Türkmenistanyna geçiren ýaşan bolmaly diýen şert bar. Bu gaty mühüm şert. Bu kanun. Kimin kanuny? İkisiniň kanuny. Bulary öz kanunlaryna görä tutýar. Dünýä kanunlaryna görä, ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna zatlaryna görä däl. Olar bir wagt bular ýadyndan çykardy. Olar ýylýan zatlar öýdýän bular. Ähli umumy adamzat gymmatlyklary, ahlak, wyjdan, edep, terbiýe, bu zatlar bular ýylýan zatlar öýdýän. Bolýa. Öz kanunlary. Türkmenistanyň diktatorlygyň öz kanunyna görä Türkmenistanda prezidentlige dalaşgary boljak biri soňky ömrüniň soňky 15 ýylyna ara kesmesiz Türkmenistanda ýaşan biri bolmaly. Serdar Berdimuhammedow şu Haramdagyň ogly. 9 ýyl ýaşan. Öňkü videolardan gördüňiz. 6 ýyl ýetenok. 6 ýyly kem. 6 ýyl daşary ýurtda bolan. Inni bu Serdar Berdimuhammedowyň prezidentligi mi? Bir kanun. Deputatlygyň bir kanun. Türkmenistanyna meclise deputat halk vekili bolup girjek adam ömrüniň soňky 10 ýylyna ara kesmesiz Türkmenistan döwletiniň içinde, ýurdyň içinde ýaşan geçiren bolmaly. Serdar 9 ýyl bolan. Galan ýyllar Serdar Moskwadaky Russiýa Federasiýasynyň Daşary işler ministrliginiň diplomat ýetişdirýän okuwyna okan. Okan ýyly, o taýda da okapdyrmy, okumandyrmy belli de. Sebäbi ol kameralaryň öňünde duruşy, gepleşi, saýlaw bilen balanşykly telewideniyede çykyş edip duruşy zady bir sowgatly özüni murgu kämilleşdiren, ýetişdiren birini meňdänim. Edil halkyň beren
lakamyny %100 hak edýär Süplük. Ondan soň bu Serdar Süplük Şwetsariýanyň bir fondu bar. Şol fonduň bir şolar ýalyky halkara parahatçylyga, durnukgulluga goşant goşmak maksady bilen bir döredilen fond bar. Olam Wienada, ýöne Şwetsariýanyň fondy. Şwetsariýanyň daşary işler ministrligi elebele şolaryň himayetkarlygynda gurnulan bir fond Wienada. Buram şo taýda okaýarby. Okaýadyk görkezýärler. Ýöne şo taýda bolupdyr. Ne? 9 ýyl ýurdun içinde bolan 6 ýylam daşarda bolan. 2008-nji we 2013-nji ýyllaryň aralygynda Serdar Türkmenistanda bolmadyk. Indi bular bu Haramda Berdimuhammedow müň ýallaklary, zatlary göz boýawçylyk etmek üçin näme diýerler? Serdar Moskwada bolan wagty Türkmenistan döwletiniň Moskwadaky ilçihanasyna hem student boldy hem şo taýda işledi. Ýaly edip görkezden bolýarlar. Kanunyň daşyndan aylanar öýdýärler. Aylany bilen oklar. Soň Wienada okanada, Wienada ilçihanada işlenýär bolýar. Bulan kanunyna Türkmenistanyň içinde çäklerine ýaşanmaly diýip ýazylgan. Hawa halkara kadalara göre ilçihana şol ýurdun topragy kabul edilýär. Şol ýurdun topragy ýaly diýilýär. Şol ýurdun topragy däl. Şol ýurdun topragy ýaly kabul edilýär diplomatiýada. Topragy bolsa ilçihanalar kireýin oturýar köpsi. Köpsiniň öz maly mülki däl o taý. Göçüp bilýär, zat edip bilýär, onda näme? Öz topragy bolsa, o nädip bir topragy taşlap başga topraga göçýär? Siziň nemäňize görä, logikaňyza görä. Haramzadalar. Ene şolar ýalyky mekrumanda onlar. Serdar Berdimuhammedow halk wekilligi bir kanun, edil şolar ýalyky prezidentligiň bir kanun. Prezidentlik üçin 10 meşgul ýurdun içinde bolan bolmaly. Ne daşary ýurtda şu absurdistler, zatlar nemeden bolurlar? Ay men dalaşgärde planlar şuda buda zat diýen bolurlar. Şolara garşy diktatorlyk näme diýen bolly? Ýurdun içinde 10 meşgul bolan bolmaly diýildi. Serdarga süpüňiz. Haramda 9 ýyl bolup durar soňky. Soňky 9 ýylynda Türkmenistana bolup durar. 6 ýyl Türkmenistana keme bolmady-ga? 10 meşgula ýetenowa, 10 ýylda ýetenowa. Deputatlygy, halk wekilligi de ýetenowa siziň kanunyňyza görä. Diktatorlygyň kanunyna, şertine görä. Bu näme siz onlamy deputat, halk wekili diýäňiz? Nädip buny prezident edýäňiz? Watandaşlar, inhaside juridiki, hukuk, kanuny tutaryk, subutnama, fakt. Tutun şundan ýapyşyň. Göýbermäň şunu. Paylaşyň, ýaýradyň hemme ýerde. Diňe şuň gurruny ediň. Alyp ýatýaňyz, siziň şu iki haramzadany yer bilen ýeksan etmek barmajyklaryňyzyň ujundaky hereketlere bagly. İnternetten informasiýon göreşi güýçlenýär. Ukrainalılar ýaly. Ruhy taýdan döwün Putini we tarapdarlaryny. Informasiýa göreşinde ýeňildiler. Ondan soň näme boldy? Eskerlerim ruhdan düşdi. Eskerleriň hem ruhuny döwdiler. Nädip? Informasiýon göreşdi. Siz aýdyp bilersiňiz, virtual saýlawyň ähmiýeti ýok diýen döwlet, virtual prezidentiň ähmiýeti ýok diýen, ýöne innem internetten göreş diýen diýip bilersiňiz. O ikisi aýratyn zatlara. Virtual saýlaw diýmek näme? Nämen saýlaýan? Virtual bir döwletiň bar bolsa, internetten öň aýtdym men. Öz galaňy gurup bilýän, ýurdun gurup bilýän baş şolar ýaly strategiýa oýunlary bar internetde. Şo taýda öz ýurdun gurup bilýän. Istesen şo taýda saýlaw meçhur.
bilýän, özüňi karol, paşa, hanlaryň hany, sultanlaryň sultany, prezidentliň prezidenti, general Wismus her zat edip bilýän özüňi şataýdy. Şone deňde hiç kim taňa hiç zat diýen ok. Ýöne Türkmenistana gelenne gezek. Gezek siyasata gelenne. Siyasat oyuncak däl. Siyasat hakyky durmuşam. Hakyky durmuşyň şertine görä sen hereket etmeli. Şu siyasatyň diplomatiýaň durmuşyň şerti şu. Real hakykat ýüzünde hereket edip hakykat ýüzünde görüşmeli. Hakyky manyda görüşmeli. O virtual saýlaw geçirdim. Men virtual prezident zatlyň peýdasy ýok. Hiç ili peýdasy ýok. Manasam ýok. Şonu etçeňizde şu iki haramzadan ýazgaran bolsaňyz birazjyk öňe giderdi. Guramçylyk. Ýöne ego, satançylyk. Kojoýnyňyzyň berýän pulyny demetjek bolup, şolardan kän jestmejek bolup, aýagarlygyna absurd bas gidip otursunuz. Hany göreli. Arslanjan hoş geldin. Garajoglan türkmen. Hiç bir öňde barçy jemgyýet bu saýlawlara ynananok. Düýbinden ynananok hiç kim. Amerikada, Ýewropada bu zatlardan habarly. Amerikada, Ýewropada bu zatlardan habarly. Ýurdun içine propaganda üçin, diktaturanyň reklamy üçin ýürüýte ýaýradylan ýalan habarlar diýen. Gaty dogry. Gaty dogry. Inni ertir 19-njy martda Türkmenistanyň Aşgabatda Serdar Süplüň täç giyme tagta çykyş dabarasy bar. Serdar Süplügi tagta çykarmak dabarasy geçirilýär. Ýa-da kasam içişlik diýen. Innise aýdyň mähkemende bolmaly. Ýa-ni kanuny şertlerini aýtdym. Bu kanun şu iki haramzadan öz oýlap tapan kanunlary, düzgünleri. Öz çıkaran, özünü goramak üçin. Öz diktatorlygyny, häkimetini goramak üçin öz çıkaran kanunlaryny özleri depgilep bozdy. Serdaryň şerti, kanuny ýagdaýy deputat, halk wekili bolmaga da yeterlik däl, prezident bolmaga da yeterlik däl. Biram muň üstesine bir kanun ýagdaýda geçirilen saýlaw bar. Duruşu bilen bir kanun başyndan soňuna çenli. Oň daşyndan bu samsa karamda Berdimuhammedowyň öz konstitusiýasyny, öz kanunyny bozup, özüni wezipeden aýryp, soňam wagtlaýynça prezidentlik wezipesini de wagtlaýynça seretmeli adam diýip özüni belleýişi olan bir kanun. Haýsy tarapyndan tutsaň bir kanun. Ne şular ýalyky bir kanunçylyklar, kanunsuzluklar, absurdluklar bolup durýar. Şuňa perwanse sessiz galyp bilýärmi? Hiç şu zatlar sizi gıdıklandıran okmu? Men seredýän, çağırış edip gelýän aýagarlygyny gaýrat edin. İnternette köp wagt geçirýänler, internet aktiv ulanýanlar bir ay gaýrat edin diýen. Bir ay aktivlik görkezin, bir aýjyk. Barmajyklaryňyz bilen. Ýazgaryň. Şygarlar bilen diktatorlygy ýazgaryň. Häzir şu Mirlanyň ýazan nemeleri bar. Şonu getireyim ine. Şu şygarlar bilen. Ýazgaryň. Protest edin internette. Ukraynalılar internetten informasiýon görüş alyp baryp ruhuny döwdä Putin.
Putinin tarapdarlarynyň ruhuny dögde, eskerliň ruhuny dögde, olan ruhunyň dögülenini görüp makka maşynyk ýaly neme berenler balagyny sypyryp om bolup alasmana nimetin tutup köçäň ortasynda hödürleýär. Geliň meni ediň meni ulanyň. Men size hyzmat etjek. Günnäger sahypasynda bir zat da paýlaşanlar. Näme diýipdir şol Ukrainada Ukraina hökümetiniň tarapynda uruşýan Türkmenistanlylar ba bolsa, şolaň şahsy maglumatlaryny bize beriň ýa ýetirmeli ýere ýetiriň eýle beýle. Inha satançy, haýyn, wenezina çöp diýip diýip şular ýalaka aýdylýar. Köçe küntüs diýip şular ýalaka aýdylýar. Şoň üçin men näme diýdim? Bulan siýasat bilen baglanyşy ýok. Bular politiski trup diýdim. Syýasy maslyk. Karajoğlan Türkmen. Wagt ne gözel ýurdumyzda diktatorlyk, monarhiýa döwletine öwürdiler. Haramlandylar. Gynantam şeýle. Indi pikir etip görüň. Ertir, ýene bir näçe sagatdan Aşgabatda Serdar Süplügiň tagta çykyş dabarasy geçirilýär. Kasam edişlik dabarasy geçirilýär. Şu pursatdan başlap siz internetde aktivleşseňiz, protest etseňiz şu ýagdaýlar. Şu hakykatlary aýtsaňyz, ýaýratsaňyz, şoň kasam içişlik dabarasynda çennem köp zat etse bolýar. Türkmenistanyň umumy ilatynyň 60 bilen 70 göterminiň arasyndaky köpçüligi daşary ýurtlarda. Hemmeti gatnaşyp bilermi? Käşkä gatnaşdy. Bolýar. 10% gatnaşdy şo. 10% gatnaşdy. Bir milyon golýuny ap bilýäsmi? Üçüncü diktatorluğu İslam'da. Üçüncü diktatorluğu hiç hili diplomatik taýdan kabul etmeň. İlçilerini ýygyna çekin. Diplomatik, ykdysady hemme gatnaşyklaryňyzy çekin. Kesin. Üçüncü diktatorluk bilen. Nähili Putin'e garşy sanksiýa siýasat alyp baran bolsaňyz, Türkmen halkynyň näme, Ukraina halky ýaly nemesi ýokmy? Gadyr gymmaty ýokmy? Orny ýeri ýokmy? Türkmenistanda ediletdilik bolup dursa, pikir etmäňsiz. Biz o suwuň okaýanyň nemäň aňyrsynda, materiň başga materikde zatda diýip. Bu haramlaň wirusy size de baryp ýetdi. Size de baryp ýetdi. Inni biz öňkü efirlerimizde de aýtdyk. Bu haramzadalar diýdik. Bu haramzadalar Talibanlar bilen bir ýorgonyň aşagyna diýdik. Köp adam inanmady şoňa. Inni şu biziň aýdanlarymyzy dolu tasdiklaýan ýene bir waka bolup geçdi. Türkmenistanda. Häzir. Nirde şol? Owganstandaky Talibanlar Türkmenistanyň ilçigany açdy. Türkmenistanyň ilçisini oturtdy. Hiç bir döwlet bulara ikrar eden owa. Dünýä Talibanlara ikrar etmeden. Bular näde ikrar etdi? Serdar Süplük Talibana ilçigany açdyrdy. Talibanyň ilçisini getirdi, Aşgabatda oturtdy. Şumu watançylyk? Näme peýdasy? Näme bekýidi bolup biler?
kelle keserler bilen gowy bulan gatnaşygy öz watandaşlaryna ganym düşman näme üçin? Näme üçin? Daşary urtlarda haram ölmeli Türkmenistanlylar. Ýöne bular Taliban bilen biznes etmeli. Ha? Taliban ilçikany açypdyr Türkmenistanda. Bulam Kronika Türkmenistanyň sahypasyndan okap bilersiňiz. Taliban hökümetiniň ilçisi bellendi diye. 17 Mart'ta Awganistan Islam Emirliginiň Aşgabatdaky ilçisi Fazıl Muhammed Sabr ilçe hökümine bellenni Aşgabada bardy diýip Ariana News diýen habar çeşmeti habar berdi. Bu ilçini kabul eden Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunmasary Wefa Hacıyew. O da hakda. Ine suratlary. Serdar inte kasam açyp nemede başlanok ýöne edýän dadyn haşy Talibanyň ilçesine getirdi. Gözüňiz aýdyn. Inte köp sada garaş. Perwaýsyz geziberiň. Gezin perwaýsyz. Hiç ile şu ýazgyrşlara, protestlere, zatlara gatnaşma. Mahkama şeýnik ýallar arkaýyn balagyny açyp, bolup, nemesini alasmana tutup, şular ýaly arkaýynda neme berençilik edýän bolsa, siziň perwaýsyzlygyňyza bil baglap edýär. Ay bu Türkmenistanylar. Bilýäňiz, Oruslar, yallaklary, Orusçular, Orusa gul bolanlar Türkmenlere näme diýäni özüňiz gowy bilýäňiz. Olar şeýle hasap edýär. Bilin uşak meýdança çykyp biläjek, çorba çykaýjak 3-5 tane adamy alyp ýany bilen Aşgabada äkidip komitete tapşyrasy gelýär. Komitete neme berençilik hyzmatyny täzeden hödürläti gelýär. Şoň üçin gideliň eýle beýle. Nire barýar? Türkmenistan ýene Türkmenistanyň kronikasynda bir habar bar. Ne şular ýaly habar. Türkmenistan bütün dünýäde watandaşlarynyň özüni bagtyar duýan ýurtlarynyň arasynda 78-nji orna eýlepdir. 18 Mart'ta bütün dünýädäki ýurtlaryň raýatlarynyň bagtyarlyk derejesini, bagtyarlyk görkezjisini, ýurtlaryň bagtyarlyk görkezjisini beýan edýän habarnama çap edilipdir. Bu 2022-nji ýyl, geçen ýyllar. Türkmenistan 5476 bal alypdyr. Türkmenistan 78-nji ýerde, goňşulygymyz Gazagystan 40-njy ýerde, Özbegistan 53-nji ýerde, Kyrgyzstan 64-nji ýerde, Täjikistan 83-nji ýerde, Russiýa Federasiýasy 80-nji ýerde. Watandaşlary
bagtyarlykda iň yza galan ýurtlar inhaş bolar. We bularam Serdar Süplüň bir kanun prezidentligini gutlayan ýurtlar. Haram haram gutlaya, pis pisi tapar suwan pesi diye. Beşinci gedek. Iň ýokary derejäni alan Finlandiýa. Finlandiýa 5 gerek ýylyna raýatlarynyň bagtyarlyk derejesi iň ýokary bolan ýurt hökümine 5 gerek 5 ýyl ýylyna şu dereje eýe bolupdyr. İlkinji 5-lige halklary bagtyar bolan, hakyky manada bagtyar. Bu haramlaň reklam edişi ýaly bagtyarlyk eýýamy, arkadaga arkaňy beriş eýýamy, ommoluş eýýamy, epleniş olar ýaly nemeden hakyky bagtyarlyk. Hakyky watandaşlar bagtyar ýurtlaryň ilkinji 5-ligi Finlandiýadan soň Daniýa, Islandiýa, Şwetsariýa we Niderlandiýa ýagny Gollandiýa. Iň bagtyatan, bagsyz watandaşlaryň ýaşaýan ýurtlary Owenstan. Iň soňky ýerde durýar Owenstan. Bularam Owenstan-naky kellekeser Talibanyň ilçikanatyny açyp, şolaryň ilçesini kabul edýär. Iň gutaran ýurt dünýäde. Owenstandan soň Liwiýa, Zimbabwe, Ruanda we Botswana. 2021-nji ýylda Türkmenistan bu reytingde 97-nji ýerde durýar eken. Soň 2020-nji ýylda 95-nji, 2019-njy ýylda 87-nji, 2018-nji ýylda 68-nji orunna bolupdyr bagtyarlyk boýunça. Inham ekranda onlar. Bagtyarlyk eýýämi diýär. Nirmiň bagtyarlyk? Hemişelik bir taraplyk däl, bidereklik. 5 vilayet, 5 togan, 5 hem aş togan, ertir turup iýänmiz garpyz bilen ýaş togan. Haçan? 90-njy ýyllarda. Häzir olam ýok. Olam ýok häzir. Garaja bolan türkmen şu haramlygy gullan, oňa epilip el çarpan we hyzmat eden kimem bolsa, kanun öňünde jogap bermelidir. Küntüýün saklap bolan ok garajagym. Arslan Muradov, Ukraina tutuş Ýewropa kömegi diýär. Ýewropaň täzelikleri şondan başga zat aýdanoklar. Olara edilýän kömek köp. Amerika arada 14 milyard dolar pul kömek etdi. Pul onuň oň ýanyna harby terişdeler zatlar amma. Döwre bak, harby terişdeler zatlar. Hawa özünden etmiş olar. Ukrainlar aýagallygyna gıygırya, dadı feryat edýär, talap edýär, dogry edýär. Putin Ukrainany batyp alabilse, gutordy galan ýerlere malýa. Moldowany malýa. Hankunkrak ýurtlar bar, Moldowa ýaly şolar alýa. Derrew alýa. Hiç ýyl gürrüň ýok. O öňkü Sowet Respublikalary barada gürrüň ýok. Olar Putiniň satanyň arasyny gyzyklap bermekde ýarşan ýalýaglar şol ikisi ýaly.
Garajoglan türkmen Talibanlardan öler ýaly gorkýar rejim. Ýok, gorkany. Bir ýorgonyň aşagyna ýatýan adamdan näme üçin gorksun? Ha, gorkusundan nereden öýdýär? Olamap biler. Mut energiýa berip otyr. Öz halkyny orada biperwaýlygy üçin agdal edip, gorkudyp saklaýar. Diktatorlyk esasynda gorky adamlaň beýnisinde. Hökümeti näme üçin syýlamaly? Ya gorkmaly. Arsan Finlandiýa öň SSR Finlandiýa öň diýe SSR uly kömek etdi diýe wagtynda Finlandiýa. Bilim sistemasy şondan alynan. Dogry. 5 milyon halky gapdaryna ullokan bazar bardy. Oň SSR çıkaran önümlerini şu wagtam Russiýa satýarlar diýe. Gaty dogry. Arkaýyn gidip gelip bilýärler. Finlandiýa. Sankt Petersburgyň ýanyndan arkaýyn Finlandiýa gidip gelip bolýar. Olaram gidip gelýän bolmamy mümkin bilemok. Şol ýalyky ýeňillikler, ykdysady taýdan da ýeňillikler döredýärler. Aýdýanyň dogry, dogry goşulýan. Dogry. Şular ýalyky mehriman doganlar. Ýadgarşylara dowam edin. Ýadgaryň. Wagyt tapdykça, näçe wagyt tapsaňyz ayagallygyna stop diktator bir suratçyk paýlaşyp goýberýär. Stop Serdar öňünden gözenek goýýaňyz. Şol atlar hukman edin, hukman edin, hukman edin. Bir gün ýakaňyzdan tutulup soralandan ya gabra dawy çekmejek bolsaňyz sebäbi sizden soňky her şeýde diýen bilersiňiz ay men näme çaganmamy eýlemi beýlemi diýip bilersiň ýöne hemmäňiz çagasyz däl ya hemmäňiz çagasyz bolup bilersiňizmi ya şolar ýaly ýigrenip bilersiňizmi çagalaňyzyň geljek nesliňiziň geljekdäki ykbalyna näme boljagyna şolar ýaly perwasyz bolup bilersiňizmi? Mene bilemok, mene bir sekundam çağlamy gaýgy etmän, pikir etmän durup bilemok. Bilemok. Belki bu muňa eçilik diýip bilersiňiz bilemok ýöne. Mene özüme şolar ýaly. Siz hiç ýyl gaýgy edeňiz çağlaňyzyň geljegi. Hı? Men sizden näme başga düşündirýin? Hı? Mene bilemok. Näme düşündirýin? Arslan Muradow, Russiýanyň 300 milliard dollary, 300-den köp doňdurulýar. Häzir mesele Russiýada, mesele ertir Serdar Süplük, şu Haramdaň ogly Serdar Süplük şu tagta çykýar. Täç giydiriş dawarasy ýa-da kasam kabul ediş dawarasy. Bir kanun deputat, bir kanun halk wekili, bir kanun prezident. Şonda da arkaýyn hamala kanuny ýaly. Ejeň malymy diýär, türk halkyň arasynda urşalar ýalyky bir neme bar. Söz bar. Aha o diýär, sen ýaman ýa arkaýyn ýa bu zady neme diýäňler, näme ejeň malym boldy. Şol ýaly arkaýyn alyp eýeleýän adama şeýle diýilýär halk dilinde. Halkyň arasynda şol ýaly. Türkmenistan bulan gejesiniň maly ýaly. Bir kanun ýagdaýda şolar ýaly tagty eýeleýärler, häkimeti eýeleýärler. We bulan otur ýerini satanyň arasyny ýalaýanlar bar. Olaram utanman, uyalman, ulylyň öňünde göni ýaýlyma çykyp kamera çykyp edýän pohuny reklam edýärler. Nirde işleýänini, nirde ýatyp durýanyny bulan
sırtyny ýalap arasalap berýänini, bulan pokuny arasalaýanlygyny reklam edýärler. Şulara ýalyky haramçylyk, bolgusuzluk rowaj alýarmy? Nirden rowaj alýar? Şuňa da siz perwaýsızmy? Sizi perwaýly ederýärli, gyzyklandyrýarly näme etmeli? Hı? Şo Instagramdaky, TikTokdaky ýaly bolgusuz zatlar näme etmeli? Şoň bilen onuň mesele çözülýärmi? He? Nähili sizi gyzyklandyran okby? Geljeňiz, çağalaňyzyň, geljek nesilleňiziň. Mene hayran. Yetdiýär size de gezip. Hiç pikir etmän. Şu haram tokum şey edip gidip otursa bara, size de yetdiýär. Öne size yetenne giç bolup bilýär. Öň bir näçe şular ýalyky waka bolup geçdi. Tanışlar vardy. Şu göröşe diýdik goşuluň. Göröşe goşuluň, goşandyňyzy goşuň. Hakykatyň, hakyň, halallygyň tarapynda halkyň Türkmenistan döwletiniň, ýurdunyň, watanymyzyň hak hukuky üçin göröşüň, goşant goşuň diýdi. Ay ýok, doganlaryna şadar berlerler, ýok eýderler, ýok beýderler. Aw, ýok maşgala maňyrda, ýok plany maňyrda, olaňyz biziňki ýokmy? Biziňkem bar. Beýleklenkem bar diňe bizdäler. Şey ýok ýok diýdiler. Asoňyndan gün geldi, bir zat bol wagt geldi. Olar da gezek getdi. Toňa aýdýa azar berýärler. Ýadyňa düşýän diýdim planyma. Inni hawa azar berýärler. Näme üçin azar berýärler? Gözüň üstünde gaşyň bar diýip azar berýärler. Hiç ýylyne ber. Bahana, sebäp hiç zat ýok, diň azar berýärler. Kiminiň jaýyny elinden aljak bolýarlar, alyrlar. Yerini, malyny, meňlerini, emlerini alyrlar. Kiminiň jaýyny ýykdylar. Kiminiň ýöneşeýle nähäkärden işinden kok goýberdiler. Çağalaryna el uzatyp çağalaryna nemetjek bolurlar. Namuslaryna el uzatdylar. Şular ýalyky ýagdaýlar boldy. Şonu aýtdym. Näçe ýyl mundan öň senem şu wagt aýdylanyna, şu wagt eçenni, şul işlere aktiw gatnaşan bolsaň, halkara guraman kapysyny çalanmaň teň planyň maşgalasyna, dogan garnaşyna azar berilýär diýende, olar şey edýär. Bu plany kim näme edipdir? Bu plany hiç zat etmendir. Bu plany satanyň arasynyň keyip üçin, satanyň arasy rahat bolsa, garnym dok bolsa ýa garnymyň içine bir zat düşse, makaron, çörek, hamir, çay bilen çörek, başga zat gerek ýok. Günüm neçde bolýar? Boldy. Şoň bilen meşgul bolupdyr. Inni hakykatdan öz halkynyň bolmasa da bir raýat hökümini öz hak hukuky üçin göreşen ýüzlerçe milyon aktivist bar bütün dünýäde. Inni hakykatdan hem kömege mätäs, gyssaly kömek edilmeli. Gyssaly hassalar bolýar, gyssaly operasiýa edilmeli, zat edilmeli, şolar ýalyky. Gyssaly kömek edilmeli adamlar durka, ýüzlerçe milyonlar. Sen hiç zat etmedik. Perwaýsızlyga dowam eden. Sen perwaýsızlygyň sebäpli şu ikisi ýaly haramzadalar keyp edip Türkmenistanyna ýurdu talap halky ezip geldi. Awa bitiren işiň näme? Bitiren işiň şular ýalyky haramzadalar hedil edip Türkmen halky Türkmenistan döwleti bilen izdiwas etmedi. Türkmenistan döwletiniň Türkmen halkynyň üstünden gülmegi, şolary arkaýyn ezmegi, şolary zaýalamagy, talamagy, namusyny, hakyny, hukugyny baskylamagy. Siziň
Şulara berýän häzirki pursadyňyz näme diýmek bilýäňizmi? Men geljek nesilleriň namasyny, howpsuzlygyny, maňlaýyna ykbalyny şul iki haramzadaň eline berýän diýmek. Siziň häzirki sessizligiňiz, ýazgarşlara, protestlara goşulmaýşyňyz hemmesi ina men namasymy, maşgalamy, hemme zadymy şul iki haramzada ananýan, şulara berýän. Men ýurdumam ýok, watanymam ýok, halkymam ýok. Şular ulansyn, şul ikisi näme etse şonu etsin diýmek. Şu manyny berýär. Bir günnü iki sancak hakykaty, iki sancak Türkmenistan ile bağlanşykly bir habary, peýdaly bir materialy, maglumaty sosial ulgamlarda paýlaşyp bilmez ýaly nalaç edýänmisi? Şolar ýaly iş oňarmaýan däldiňiz-de. He? Ya o tür ýeriňiz gorkuňyzdan şeýdip mümkinläp durmy? Şolar ýaly gorkýanmy? Men pikir edem ok gorkýanlarlar diýip garaja bolan. Korku däl bu. Bu perwaýsızlyk. Perwaýsızlyk. Esasy köpçülikde perwaýsızlyk bar. Gorkum ba, ýöne olar ýaly köpdäl gorkýanlar. Gorkudan beter perwaýsızlyk bar. Gyzyklansa gorkuy ýeňip bilýär. Sebäbi gyzyklansa, öwrense, hakykaty öwrense bilýär gorkmaly däldigini. Ýöne perwaýsyz bolsa, perwaýsyza sen hiç iliş da täsir et bilmeýär. Şoň üçin mähkemede onlar edilýär. Siziň barmaklaryňyzyň ucundan Türkmenistan döwletiniň geljegi, siziň geljek nesilleriniz, Türkmen halkynyň geljegi siziň barmaklaryňyzyň ucundan. Absurdy golla, absurdy paýlaşyp, absurda wagt geçirdiňiz, absurd alarsyňyz. Mekke ekip garpyz iýen ýok. Ýok olar tebigatyň kanunyna ters. Ilahy düzgüne ters. Siz perwaýsyz bolsaňyz, köpçülik diýen, köpçülik perwaýsyz bolsa, şu durmuşdaky bar maksady satanyň arasy bolsa, satançylyk bolsa, hem adam satmak, hem öz satanyň arasyny, hem bir döwüm çörek çaý. Şu bolsa, siz gulçulukdan başga hiç adamı natip bolup bilmeýän. Hak, hukuk, mertebe, ar namys görüşülip alınýar. Marketten alınanok. Ya internette o öz ýurduňy gurup virtual saýlaw, virtual prezidentlik, virtual ar namys, virtual mertebe, virtual awray, virtual geljek olar ýaldat ýok. Hakykat ýüzünde görüşülip alınýar. Ağlamaýana emzik ýok. Şoň üçin Ukrainalılar informasiýon görüşde ýeňiş kazandylar. Şeýdibem ruhuny döwdiler duşmany. Şunu näme üçin biz Türk daşary ýurtlardaky Türkmenistanyny köpçülik bolup etmäliň? Näme kim? Şunu näme üçin biz başaryp bilmeýäs? Soraň özüňizden. Biz agdy birlikde bileleşip şul iki haramzadaň şu Türkmenistana edýän döwlet agdarylşygyny, Türkmeni garamaňlaý edişini, şunça edýän gyrgynçylygyny näme üçin biz durup bilemiz? İnternetten kampaniýalar başlady. Näme üçin? Näme üçin? Aýdyň näme kim? Nämeňiz ýeten o? Aýdyň şunu. Düşüneli. Belki biz düşünüp bilýänlerimiz. Döwürden aýda galanlar belki. Aýdyň. Arslan Muradov. YouTube'da göni ýaýlymlary gözleýär.
we şo taýyk ýazýat şu zatlary. Näçe köp adam görse günni aýlymda şonça çalt ýaýraýar. Edil özü. Bir topar adam artdan sen aýdyşyň ýaly YouTube'un içindäki reklamalardan gelýär. Türkmenistan bilen baglanyşykly gyzyklanýan zat edýän adamlara YouTube, Google reklam edýär. Türkmenistan bilen baglanyşykly ina şular ýaly bir kanal bar. Şo taýda şular ýaly bir hereket bar. Türkmenistan bilen baglanyşykly bir gymylly bar, hereket bar diýip gyzyklanarsyňyzmy diýip şolara reklama edýär. Köp taşary ýurtly şeýdik gelýär. Sonra ýa nädip gelýäňiz, nädip tapdyňyz, kim tapdy zat diýär, Google'un reklamalary bilen tapdyk diýär. Ýa-da ýanky ýaly edip şol gözenök Türkmenistan diýe Türkmenistan bilen baglanşykly zatlar gelýär. Paýlaşyň. Ina ýokarda ýazylgy dur. Gözenök stop diktator. Gözenök stop Türkmen diktator. Gözenök stop Serdar. Üçüncü diktatorlygyň başlamagy diýmek. Epleýär Garajogluň aýdyşýaly. Epleýär Aşgabat diýmek. Baryňyzy epleýärler diýmek. Ýadyňyzdan çykarma. Namasyňyzy, geljeňizi, şulyky haramzada milletin ýagdaýda tapşyrmak diýmek. Hiç sad etmeýän oturmak. Tamdyr gyzanna ýapylýar. Edil şu wagt prosady. Köpçüligim taşary ýurtlarda. Köpçülik ýylyň müji, siliň müji. Edil şu ýaly, şunu ýadyňyzdan çykarma. Perwaýsızlyk goýun bir tarapa. Ana, gorksaňyz VPN ulanyň diýe. Derwede ulanyň, derwede üstü bilen girin. Gorkýan bolsaňyz juda. Ya näme etmääni bilmeýän bolsaňyz, soraň. Soraň. Düşünüreli. Iň sada dille düşünüreli. Men elimden geldiginden sada gurulamäň. Sada görnüşde düşünürmäň synçy. Sebäbi intelligensiýaň wekili zat ol derrüw alýar. O barada gurrun ýok. Ýöne bu üçüncü diktatorlyk başlajak bolupdy. Bu diktatorlyklaryň döwrüne adamlar kördegi nedirli. Şoň üçin olaň günäsi ýok. Çaga enaqda nähil teretmeli bolsa şolar ýalyky hökümetem halkyna şeýle teretmeli. Ýöne bolar teretmede. Bolar gaýtam gyrgynçylyga berdi halky. Ýurdum talady. Şoňam netijesi şeýle bolýar. Garajoglan Türkmen bir perwaýly gorku perdesiniň arkasyna gizleýärler, edilýärdi. Esasynda gorku ýok. Gorku bahana diýil. Ömrüňiz ok bolsun. Edilýärdi. Gata dogry. Onda mehriban doganlar şu günkü günni ýalymyzy şu taýda jemleýär. Serdar Berdimuhammedow, Serdar Süplük, bir kanun halk vekili deputat. Sebäbi 9 ýyl bolan ýaşan Türkmenistanyň içinde. Edil şolar ýalyky. Sebäbi 10 ýyl ýaşan bolmaly deputat bolmak üçin. 15 ýyl ýaşan bolmaly prezident bolmak üçin 9 ýyl ýaşan Türkmenistanyň içinde olan bir kanun. Hemme zady bir kanun, kakasynyň prezident boluşan bir kanun. Prezidentligi taşlaýşan bir kanun. Taşlaýşyndan soň yerine wagtlaýynça seretmeli adam edip ýene samsyk özüni belleýşem bir kanun. Absurd. Bir kanunyň absurd görünüşi. Bulan hemme adam absurd. Ne erterki bulan tagta çykyşda barasy, täsgisi, onu reklam edişi zady olam absurd bolar göreň. Sebäbi absurdistandan diňe absurd önüm önýe. Başga zat önüni. Şoň üçin watanyňyza, halkyňyza
Aryňyza, namysyňyza iýe çykyň. Türkmenistanyňlar. Nihat edin göreşiňiz. Göreş üçin näme gerek? Telefon gerek, internet gerek. Barmaçyklaň bilen her gün hakykatlary paýlaşyp durýan. Ýokarda ýazylgy. Şu şygarlary yzyna paýlaşyň. Stop diktator. Gözenök arasyny açmaly. Gözenök birleşip ýazmaly. Stop diktator. Gözenök bilen hatyň arasy açylmaly. Şu näme üçin şey diýerler? Google'lo we sosial mediadaky gözleglerde, reklamalarda iň öňe çykarýarlar. Üns çekerýär. Şoň üçin mehribanda bolunlar. Gaýrat edin. Watanyňyza borjuňyzy ödeň. Halkyňyza borjuňyzy ödeň. Hakykatdanam Türkmenistan döwletini, watanyny, halkyny, ata-babalaryny söýýän, çygyt ýalja hormat edýän bolsaňyz, üçünji diktatorlyga garşy näýleliňizi bildiriň. Boykot ediň, protest ediň internetden. Arstanyň aýdyşy zırladyp, gorkup, näme etçeňizi bilmän, eliňiziň aýaňyz titräp, hiç zat ede bilmeýän bolsaňyz, dergödeden VPN'den girin. Başga biriniň enjamyndan girin. Hökmançykalyga tapsa bolýar. Bir zat ediň ýöne her gün 2 sany material, hakykat paýlaşyň Türkmenistan bilen baglanşykly. Şu edilýän işleri bularam paýlaşyň, ýaýradyň. Türkmenim kanalyny, YouTube abuneligi plança boldy, plança bolmady. Tomoşaça sany, prosmotr, plança boldy, plança bolmady. Bu zatlara seredip açamyzak. Ol düýbünden başga mesele. Ondan şeýle adamlar bar. Menem gelip şol kanalla işläýin, eýdeň, beýdeň. Kanally işlemek üçin hökman çykyş etmeliýilen zat ýok. Kanal bir Ullukan holding içinde dürli işler bar. Ýöne saýlap alýas adamlar. Giýje günni zähmet çekip, giýje günni dürli halkara edaralarda, dürli ýerlerde görüşip berenler bar. Kamera aňyrsynda reklama etmän, PR-syz, hiç zatsyz. Şu Türkmene peýdasy bolýarsyň diýip. İlkinji nowatda şol adamlar bar. İlkinji nowatda şolar. Öňüm diýe, epenni kazy bolanmagy diýe 2 san dawaly adam gelýär diýe. Ondan bir ay diýe men niýe şundan niýe pul talap edýän niýe bir söwdegar ekenne goňşusy. Ondan şol ol söwdegarem öýüne gelenne şol her gün galanýan gazanjyny şol bir tepsi diýilýär. Tawak, demir tawagyň içine zyňýar ekenne, şo teňele şeydi. Sanaýar eken. Ondan diye şoňa her gedeginde diye ha diýip diye şoňa neme berýärdim diye. Häsin ýetirýärdim şoň diye goňşusy. Şoň üçin näme şoň diye galanan puluny meňem paýym bar diye. Ependen bolýar diye. Häzir diye men adalatly çözüp berýän. Getir puluny diye. Ondan şoraýalyk bir halta pul getirýär. Ýene şo diýe näme getir diýe şo demir tawaňy diýe getirýär tawaňy. Häzir diýe men näme şo diýe teňäni zyňýan diýe. Tawaga. Söwdegar sen diýe teňäni alýan diýe. Häsin ýetiren goňşu diýe. Sen hem şoň diýe sesini alýan diýe. Şeýdip çözýär adalatly. Adalat. Adalat bilen gidilse hiç kim ne hak yere göz yaşam dökmeye, ne hak yere ganam dökülmeye. Şoň üçin biziň esasy ýörelgämiz adalat bolur. Adalat
hemme kişä deň bolar. Mehrman doganlar. Adalatly täze Türkmenistan Halk Respublikasynyň eşretli gündeminde gowy, toý saçakly, gyzka wagtda gatnaşyp görmek hemmemize nesip etsin. Alyp barjylar öz garaşlary, pikirleri bilen ýaly güçsüzinden alyp barýanlar. Köp sag bolun. Eliňize güller bitsin. Tomaşaçylar gözüňiziň nury öçmesin. Ruhdan düşmenler aýny dar gelilay inni gutordy zat. Ay mene hiç sada goşuljagam däl, teretjegem däl, ýydarlajagam däl. Aýny şeýlelay, beýlelay. Inha perwaýsyn. Inha dönüklük, inha satançylyk şu. Umydyňy satýan, öz umydyňy satýan. Öz ruhuňy özüň döwýän. Özüňi özüň okorajyň içine goýýanda eltip şu haramzadalara berýän. Alyň meni ommoldun. Büküň döwüň diýen. Beýtmeller, namartlameller, ejizlemeller ruhuny belen tutmaly. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýär. Niýetiň ýagşy bolsa eýýäm ýarsyna etdiň diýmek. Galan ýarsyndan bilelikde, agdy birlikde alyp çykart mehkemanda bolunur. Onna ertirki göni ýalymyza çenni sagaman bolun, saglykda görüşeliň, görüşmäge, hakykatlary paýlaşmaga dowam edin. Garajoglan türkmeniň tesbirleri bilen jemleýät. Garajoglan türkmen mehriban elleşler hakyň etkenleri. Ruhdan düşmek ýok. Görüşe dowam, jewsleşeliň. Geljek nesil üçin, watan üçin baryňyza şükür diýär. Taze ol. Çıkmadık canlı umut var diye. Garajoglan türkmen. Olam da mehriban da olur. Haramzadaçılıkları, şu iki haramzadany duruzmak siziň eliňizde. Şu iki haramzadany elini aýagyny baglamak siziň eliňizde. Şolary internetdäki aktivlik bilen alyp barjak informasiýon görüşüňiz bilen şolary duruzyp bilýäňiz. Nädip duruzyp bolýanyny men size öwretdim. Test edin, synap görüň. Ýekaja aý diýdim, inanmasaň. Galandan özüňiz bilýäňiz. Ýöne erteki bir gün öýköleşmek ýokdur. Gaty görülmejek ýokdur. Hiç zat etmän. Hiç hili goşant goşma. Ondan soňam gaýmagy niýjek bolmak adalatly däldir. Şonu bilin. Kim näme ekse şonu orur. Ýadyňyzdan çykarma. Ertirki göni ýalymyza çenni bu Serdar Süplüň tagta çykyşynyň dabarasynyň habarlaryny, täsirlerini, yalan reklamalaryny, propagandalaryny aral maslahatlaşak, analiz etjek ertirki ýalymyza çenni hoşta bolun, saglykda görüşelim. Gijaňyz rahat bolsun. Täze güne başlayanlara da günüňiz haýyrly bolsun. Köp sag bolun, mehriban doganlar. Eliňiz, ýüzüňiz, ömrüňiz, gözüňiz dert görmesin.